يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. Hazreti Yaqub Yusuf'un diğerden ihsas edilenden soň oğlanlaryna aýtdy: "Ey oğlanlarym, gidin Yusuf'tan we Yusuf'un dogany Benyamin'den habar tutun. O Hudaýyň rahmetinden naumit bolmaň. Tahqiq Allah tebarak we Taala'ň rahmetinden naumit bolmaz, meger kafirler naumit bolarlar." فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين. Pes wagty ki Hazreti Yaqub'un oğulları Hazreti Yusuf'un huzuruna baranlaryna aýtdylar: "Ey aziz, bize we bizim ählimize açlyk ýetişdi. O biz azazyk kıymeti az metalarymyzy getirdik. Pesden bize gallany kamil etip ber we bize hayrat we sadaka et. Tahqiq Allah tebarak we Taala hayrat etýänlere ýaxşy tawap berer." قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون. Şonda Hazreti Yusuf aýdypdyr: "Aya ýadyňyzda barmy? Nadanlykdan Yusuf'a we Yusuf'un doganyny eden işleriňiz" diýipdir. قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. Hazreti Yusuf'un doganlary aýdypdyrlar: "Aya sen şol Yusuf mu?" diýip. Hazreti Yusuf aýdypdyr: "Beli, men Yusufdyryn we bu da men doganym Benyamindir. Tahqiq Allah tebarak we Taala bize ihsan etdi. Tahqiq Allah tebarak we Taala her kim bataqwa bolup saklansa we sabr etse, Allah tebarak we Taala ýaxşy iş etýänleriň sogabyny zaýa etmez." قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. Doganlar aýtdylar: "Hudaýa qasam bolsun ki tahqiq Allah tebarak we Taala seni bizden artyk etdi we bizler elbette nihayetde hatakarlardan bolduk" diýipdirler. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. Hazreti Yusuf doganlaryna hitap edip aýtdy: "Bugün size hiç etap we serzeniş o aýp etmek ýokdur. Allah tebarak we Taala sizi mağfiret eder. Allah tebarak ve Taala mehrabanların mehrabanydyr." اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. Hazreti Yusuf aýdypdyr: "Men şu köýnegimi akydyn we atamyň ýüzüni taşlan, gözleri açylar we tamamy ähliňizi Misra alyp gelin" diýipdir. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. O wagty ki Yaqub'un oğlanlarynyň kerwanleri Mısırdan çykyp uranyna Hazreti Yaqub ýanyndäki aktyklaryny aýdypdyr: "Tahqiq men Yusuf'un ýysyny ýitleýärm eger siz maňa akyl çaşan diýip aýtmasaňyz." قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم. Hazreti Yaqub'un aktyklary aýtdylar: "Hudaýa qasam bolsun, tahqiq sen şol qadimki hayranlygyndadyrsın."